Aşgabatda ölüm ýagdaýlary görülip eşidilmedik derejede ýokurlandy. Her gün ýüzlerçe ölen adam şäheriň morgyna düşýär. Gonamçylyklarda madarlary taýýarlamak üçin ekskawatorlar ulanylýar. Adamlar el bilen gazyp ýetişmeýär. Marada vaksina almadyk döwlet işgärlerine işden aýrylmak howpy abanýar. Bu barada Azatlyň ýurtdaky habarçylary we çeşmeleri habar berdiler. Türkmenistanyň häkimetleri COVID-19 keselçiligini henidem ikrar etmeýärler. Azatlyň habarçylarynyň paýtagtyň saglygy saklaýyş edaralaryndaki çeşmelere talgylanyp habar bermegine göre morga her gün yüzlerçe merhum düşýär. Çoğunludaky morga her gün 200-300 merhumyň alınıp barylýanlygy Azatlyga 10 sentýabrda ma'lum boldy. Çoğunludaky gonamçylykda ölenleri jaýlamak işleri günde ir saat 8-den akşam saat 9-a çenli dowam edýär. Madarlar indi el bilen taýýarlanmaýar. Ekskawatorlar gazyar sebäbi gonamçylyk işgärleri madar gazyp ýetişmeýär. Habarçylar şeýle hem köpleriň öýde ölýänligini, soň morga äkidilmän öýden gonamçylygy eltilip jaýlanýanlygyny habar berdiler. Köplenç hassahanalarda ölen hassalar plastik paketlarda jaýlanýar. Köp halatlarda jaýlanyş çäreleri merhumyň ýakynlary gatnaşmadan geçirilýär. Soňky günlerde ýoğulýanlaryň köpüsinde COVID-19 keseliniň testler arkaly anyklananlygy habar berilýär. Häkimetleriň dymmagyna garamazdan Türkmenistanda koronawirusyň ýaýramagy dowam edýär. Azatlyň habarçylaryna we çeşmelerine göre koronavirus synaglary Türkmenistanda COVID-19'yň delta görnüşiniň bardygyny tasdiklýar. Habarçylaryň aýtmagyna göre 13 sentýabrda Aşgabatdaky ýakly hassahanalarda şol sanda demir ýol we travmatologiýa keselhanalarda boş ýer galmandyr. Ölüm derejesiniň ýokurlanmagy bilen bagly ýagdaý sebetlerde de dowam edýär. Türkmenabatda soňky günde ölüm hadisalarynyň sany biraz gowşan ýaly boldy. Daşugda bolsa ölüm köpelýär. Bu arada Azatlyň sebetlerdäki yerli habarçylary habar berdiler. Azatlyga ma'lum bolan käbir anyk hadisalarda bir maşgalada bir näçe agdasy izli koronavirusdan ýoguldy. Olarda COVID-19'yň bardygy testler arkaly keselhanalarda ýüze çykaryldy. Bu aralykda ýurtda koronavirusyň bardygyny inkar edýän Türkmenistanyň häkimetleri bu keseliň öňüni almak üçin çäreleri güýçlendirýärler. Soňky günlerde ýylata vaksina etdirmek üçin basaş artdy. Sanjym edilmedik döwlet işgärlerine işden aýrylmak howpy abanýar. Marada döwlet edaralarynyň we kärhanalarynyň işgärlerine soňky günlerde koronavirusa garşy sanjym edilmete işden aýrylmak barada duýduruş berildi. Azatlyň habarçysynyň 13 sentýabrda aýdyşy ýaly vaksina etdirmedik işgärler sanjym alýança töleksiz diňjallyşa uğradylýar. Sanjym ýurtda hökmany hasaplanýar. Muňa garamazdan ýylatyň arasynda sanjymlara bolan ynamsazlyk barhartýar. Döwlet işgärleri işlerini ýitirmezlik üçin sanjym almaga mejbur bolýarlar. Sanjym edilmezden ozal adamlar vaksina etdirmek kararyna özleriniň meýletin gelenligi barada dilhat ýazmaga mejbur edilýärler. Habarçylaryň sözlerine görä ýylat köpçüligine Hytaý vaksinat edilýär. Ýurtda Sputnik we Rus vaksinasy hem resmi hasap alynan. Türkmenistan ýylat edilýän sanjymlara degişli statistikany çap etmeýär. Ýylata COVID-19'a garşy köpçüliklerin vaksina etmek işi şu ýylyň fevral aýynda başlandy we sanjym iýul aýynda hökman edildi. Ýurtda hökmany vaksinasiýanyň eglan edilenden soň sanjymlaryň ýetmezçiligi döredi. Ýurdun häkimetleri henidem koronawirusyň ýaýramagyny resmi taýdan ikrar etmeýärler. Emma çäklendiriji çäreleri güýçlendirip koronavirus howpunyň bardygyny gytaklaýyn tasdiklýarlar. Häzirki wagtda Türkmenistanda berk çäklendirmeler dowam edýär. Sowda hyzmatlar we güýmenji obýektleri ýapyk durýar. Ýaz çärelerini geçirmek üçin üýşmeleňler gadagan edilýär. Marada koronavirusa garşy çäreleri bozýanlary tutmak üçin reýtler güýçlenýär. Şenbe we ýekşenbe günleri Mara vilayatynyň ýaşaýyş ýerlerinde şol sanda owalarynda polisiýa işgärlerini alyp barýan awtobuslary görmek mümkindi. Olar maskasyz adamlary tutýarlar. Şol bir wagtyň özünde de habarçylaryň sözlerine görä maskasyzlardan başga da polisiýa serhoş adamlary tutmak, dilekçilik edýänleri we zibil gaplaryndan galındylary gözleýänleri saklamak üçin reýt geçirýär. Ondan başga da aliment tölemeýänleri we düzgün bozondygy üçin garyndaşlary ýa-da goňşular tarapyndan habar berilen adamlar polisiýa çagyrylýar. Köplenç tutsaglar paxta ýygmaga iýerler. Olara berilýän gündelik plana görä adam başyna 70 kilogram paxta düşýär. Marada paxta ýygym resmi taýdan 8 sentýabrda başlandy. Tutulan adam paxta ýygmagy bilmeýän bolsa we günüň ahirinde mysal üçin 10-15 kilogramy ýygsa onda ol zerur mukdarda paxta ýygýança gaýtadan meýdança iýerilip durýar diýip çeşme aýtdy. Bellemeli zat reýt geçirýän polisiýa işgärleri ýaşaýan ýerlerinden başga sebetlerde işlemeli bolýarlar. Mysal üçin Garaw metrowundan bolan polisiýa işgärleri bayramalda reýt geçirmäge iýerler. Çeşmelere görä bu polisiýa işgärleriniň öz dostlary we garyndaşlary üçin egilşik etmezligi üçin edilýär. Polisiýa reýtleri duşenbe güni hem dowam etdirildi. Ýerden marda we bayramalda 8-den başlap zibil gaplarynyň golayynda adamlary saklaýan, şeýle hem köçelerde maskasyz mektep okuwçylaryny tutýan polisiýa awtobuslaryny görmek bolýar. Hemişelik iş ýeri bolan adamlar
we mektep okuwçylary 21 manat jerime töläp öýüne gidip bilýärler. İşsizler bolsa saklanýar we paxta ýygmagy iýerler.